Prokuratura Lewawın käbir hastaxanalarına soňky 6 aýda geçirilen abort işlerini derňeýär. Lewawın Farab we Çärji wetraplarynyň hemde Türkmenabad şäheriniň hastaxanalarynyň çağı dogurlayan öýlerini prokuratura işgärleri soňky 6 aýda kanuny esaslar bilen abort işlerine gatnaşan 10 goly akuşer ginekolog derňeýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä 2015-nji ýyldan bäri türkmen kanunçylygy abort işini diňe ýörüýti komissiýanyň karary bilen belinen zerurluk ýüze çykan halatyna ruhsat berýär. Ýöne Lewapdy prokuratura işgärleri soňky 6 aýda geçirilen abort işlerini ähli zerur resmi namalaryň düzüldüğüne garamazdan olary gatnaşan akuşer ginekologlar derňeýär. Türkmenistanyň Jinaýat kodeksi hastaxanada ýa-da başga ýerde çağa bir kanun esasy abort edilse, oňa gatnaşan lukmanlara 2 ýyl içinde düzüdüş işlerini işletmek jezasyny berýär. Eger abort işleri ýörüýti lukmançylyk bilimi bolmadyk lukmanlar tarapyndan geçirilse, onu kanunçylyk olary 2 ýyl içinde azatlykdan mahrum edip bilýär. Türkmenistanyň abortun diňe berilen halatlardaky zerurlugy ýörüýti komissiýa tarapyndan tasdiklansa-da, habarçynyň maglumatlaryna görä bu komissiýanyň ruhsatyny müňlerçe manat para bilen almak mümkin. Faraply bir akuşer habarçy bilen gurrundaşlykda özüniň şu günler prokuratura işgärleri tarapyndan her günlüğün ýaly sorag edişlige çağırylýanyny aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä Farab, Çärji we Türkmenabad hastaxanalaryna ençem akuşer öz üstlerinden jinaýat işleriniň açylmak howpy bilen ýüzbeýiz galýar. Kanun goraýjy işgärler lukmanlary soraga çağırýan mahaly degişli hastaxanalarda wagtly näsaglar garawsyz galýar. Türkmenistan esenlik bir pudokda bir işgär ýalňyşsa, şol pudokda ähli işgär kötenýär diýip habarçy bilen gurrundaş bolan bir ýerli hünärmen aýtdy. Bu aralykda habarçy hastaxanalarda öz uğru boýunça ýokary bilim alan sowatly kadrlaryň azlyk edýändigini aýdýar. Azatlyk radiosynyň Lewap hastaxanalaryna derňewler boýunça Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman tenagaty ministrliginden kommentariýa almak tynançygy netije bermedi. Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komiteti abort barada statistika sanlary köpçüligi äşkär etmeýär. Türkmenistanyň raýatlaryň saglygynyň goralmagy hakyndaky kanuny göwrülük mehleti 5 hepde çelini bolan we 18 ýaşyna dolduran aýallary göwrüllügi emel usuly bilen aýyrtmaga ruhsat berýär. Munyň üçin aýaldan onuň ene atasynyň ýa-da adamsynyň razyçylygy talap edilmeýär. Ýöne 18 ýaşyna ýetmedik göwrüli aýallar üçin onuň ene atasynyň ýazmaça razyçylygy hemde lukmançylyk maslahat beriş toporunyň netijenamasy talap edilýär. Şeýle-de göwrüllük möhleti 22 hepde çelini bolan aýallara onuň saglyk we durmuş görkezjileri nazarda tutulup hemde lukmançylyk toporunyň maslahaty bilen abort etmäge. Bu möhlet 22 hepdeden ýokary bolan halatyna saglyk görkezjileri bilen bir hatarda ygtyýarly edara tarapyndan belenen ýörüýte toporun karary bilen göwrüllügi emel usuly bilen aýyrmaga ruhsat berilýär. Kanunçylyk göwrüllügiň emel usuly bilen aýrylmagynyň diňe döwlet eýetçiligindäki saglyk goraýyş edaralaryna geçirilmegine ruhsat berýär. Jemgyýetçilik saglygy boýunça habarlylyk işlerini alyp barýan garaşsyz-saglyk.org web saýtyna görä türkmen jemgyýetine islenilmeýän göwrüllügiň öňüni almak hemde maşgalany meýilleşdirmek işleri köplenç aýalyň boýnuna ýüklenýär. Neşriň 2015-2016-njy ýyllar üçin BMG-nyň Çağılar fondunyň tehnik goldawy bilen Türkmenistanda geçirilen bir barlygyň netijelerine salgylanyp ýazmagyna görä, degişli döwürde Türkmenistanda 15-49 ýaş aralygyndaky zenanlaryň 50,12%-nyň kontrasepsiýadan peýdalanýanyny anyklanypdyr. Neşir beýleki käbir merkezadi ýurtlaryna göwrüllügiň emel usuly bilen aýyrdylmagy boýunça käbir sanlary getirýär. Gazagystanyň saglyk ministrliginiň web saýtyna görä Gazagystanda 15-18 ýaşlyk ýyllardan her ýyl ortaça 1000-den 4-5 sans abort etdirýär. Halkara statistika komitetiniň sanlaryna görä diňe 2017-nji ýylda Kyrgyzstanda 19,5 müň töwereg denan abort etdiripdir. Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komiteti ýurduň abort sanlaryny äşkär etmeýän mahaly döwlet eýetçiligindäki medeniýet ferişdelerde ýurtda islenilmeýän göwrüllügiň hemde abortun germi barada habar bermeýär.